bir ýigidin aşyk bolan surat keşgedine haýşy. Surat keşged, surat keşged, alnıma bir ak çekewir, ak çekewir. Eger meni çekjek bolsam, ýüregimi lawlapdyrlet, jüýümde bir et çekepdir, ödünim muğdapdyrlet. Wagtaçyma gerekdir weli, kellemde pikirler bolsun, elimde ýöneki galam, dilimde şükürler bolsun. Ay geçen yolum biller yani, kuşumi çekewir köne. Ay yeşilmi çekemde weli, gatı ünsli bolgun ýöne. Gözlerimde umman bolsun, önüm olar taňa baksın. Ay durur